Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Bagly tarap yurdumyzda hyýatçylyklary we habarlarla tanıştyran Watan Habarlar gepleşmede başlaýar. Garaşdyrys. Bagly tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiň parasatly ýol başçylygyny alınıp barýan işler berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgelerini üstünlikle başlanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 15 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtymyzyň içeri işler ministrliginiň ýanyndaky uçurmasy uçýan enjamlaryň merkezine gelip, soňky ýyllarda döwlet başlygymyň tagallasy bilen ýurtymyzda elektron senagaty önümçiliginiň ösülmegini, oňa dünýäniň ösün tejribeleriniň we häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň urnaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Ýurtymyzda adag balan merkeziň işini ýoly goýulmagy bu gurda wajyp edime urilip, Türkmenistanyň prezidenti ýurtymyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başlygyna uçurmasy tutýan enjamlaryň dürli görnüşleri, olan häsiýetleri, aýratynlyklary barada görüň berýän şekilleri görkezilip, milli liderimize enjamlar olan ulanylýan pursatlary, uçurmasy tutýan enjamlaryň uçuş tertibi hemem olan degişli maglumatlar almak üçin döredilen mümkinçilikler barada hasabat berilip, habar berişýäli ýurtymyň içeri işler ministrliginiň ýaşaýyş jaýlaryna, durmuş maksatly we edara binalaryna oturdylýan tüsse anyklaýjy enjamlaryň önümçiligi ýoly goýulyp, ýangyn howpsuzlygynyň öpçün edilmegine möhüm ähmiýeti bolan döwrüwap enjamlaryň önümçilik işip, olaň önümçiligine ulanylýan serişdeler barada görüň berýän video şekilleri görkezilip, Hünermen binanyň eýwanyna oturulan monitor arkaly merkezde anyp barýan işler bilen tanışmak mümkinçiliginiň bardygyny aýtdyp, bu ýerde ýerine ýetirilýän işler uçurmasy tutýan enjamlary ýasamak, olary uçurmak, enjamlara degişli serişdeler taýýarlamak bilen balanşykly işler toplumlaryň esasy anyp berilýär. Döwlet başlygymyz bu ýerde görkezilen enjamlar bilen tanışlygyň dowamyny, uçurmasy tutýan enjamlar, olan görnüşleri hemem enjamlar taýýarlamagyň aýratynlyklary, çyzgylary bilen içgin gyzyklanyp, ýurtymyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başlygyna merkezde taýýarlanýan uçurmasy tutýan enjamlaryň mümkinçilikleri, häsiýetli aýratynlyklary, çyzgylyň, suratlyň we beýleki serişdeliň üstü bilen jikmejik habar berilip, şolar bilen bir hatarda bu ýerde taýýarlanýan enjamlaryň we beýleki ugurlara degişli serişdeliň 3D görnüşini şekilini alyp, efendik enjamy ýatamagy mümkinçiligiň bardygy aýdylip, şeýle-de bu ýerde hormatly prezidentimiz uçurmasy tutýan enjamlaryň merkeziniň gurulşygynyň baş meýilnamasynyň esasyny täze gurulmagy meýilleşdirilýän desgalyň taslamlary bilen tanışdyrylyp, şolaň hataryna uçurlaň amarynyň, uçur binasynyň, awtolog binasynyň dolanýaryşyna gotly hemem uçurlary awtomatik usulda donanylýan bölümleň, syň edişine kodnyň, merkezde degişli bolan ýyldaşhananyň hemem elektrik beketiniň binalarynyň taslamlary görkezildi. Milli liderimiz görkezilen taslamlara degişli belliklerini aýdyp we bir neçe düde düşleri girdip, olan gurulşygyny häzirki zamanyň ösün tejribesiniň we täzeçil tehnologiýalaryň işçiň ulanylýanyny belledip, bu ýerde taýýarlanylýan uçurmasy uçur enjamlary dürli pudoklarda netijeli ulanylmaga niýetlenilmelidir. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurtymyzda elektron senagatynyň önümçiliginiň işçiň ösürilýänini belläp, ýangyn howpsuzlygynyň öpçün edilmegine zerur bolan bu enjamlaryň önümçiligini ösürmek hemem onuň önümçiligine täzeçil tehnologiýalaryň, know-howlaryň işçiň urnaşdyrylmagynyň wajypdygyna üns çekdi hemem bu wagtda degişli ýolbaşlara bir neçe tawşyryklar berdi. Milli liderimiz bu ýerde görkezilen gurulşyklar we olary önürmekde ulanylýan şaýlar bilen içgin gyzyklanyp, bu enjamlaryň ýokary hili bolmagy we uzak wagtlap hyzmat etmek uğruna ähli tagallaryň görülmeligini tawşyrdy. Hormatly prezidentimiz uçurmasy tutýan enjamlaryň merkeziniň täze gurulmagy, meýilleşdirilýän desgalarynyň ýerleşik ýerlerini synlap, gurulşykda häzirki zaman serişdeleriniň işçiň ulanylmagy we binalaryň ýokary hil derejesine laýyk gelmegi hemem olaň bellenlen möhletini tamamlanylmagy bilen balanşykly meseleleri berk gödekçilikde saklamagy tawşyrdy. Soňra Türkmenistanyň prezidenti ýurtymyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başly, goşun generaly Gurbanguly Berdimuhammedow bu ýerde döwlet howpsuzlyk keňeşiniň göçme meclisini geçirdi. Meclise gatnaşçylar anyp barýan işler barada hasabat berdiler. Türkmenistanyň prezidenti ýurtymyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başly, goşun generaly Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistany 2019-2025 ýyllarda sany ykdysadyýaty ösürmek konsepsiýasyna laýyklykda harby we hukuk goraýjy edaralarda anyp barýan işler
etmekleň wajypdygyny belledip, mejlisiň gün tertibinden gelip çykan möhüm wezipeleň ýerine ýetirmek bilen baglanşyk meseleler hemişe üns merkezinde saklanmalydyr. Munyň özi degişli düzümlerde ýerine ýetirilýän işleň döwrüň talabyna laýyk gelmegini kimim onuň netijeli häsiýete eýe bolmagyny öpçün eder diýip döwlet başdanymyz nykdy diýip, milli liderimiz harby we hukuk goraýjy edaralara degişli ýokary okuw mekdeplerine okuw maksatnamasynyň häzirki zaman talaplaryna laýyk gelmegi, oňa halkara ösün tejribesiniň we ilmiň gadananlarynyň aýratynam sanly ulgamyň ornaşdyrmagynyň wajypdygy barada aýtdy we bu babata degişli ýolbaşlara anyk tawşyryklar berdi. Elektron senatdan baş çykarýan we öňtöwerji bilimlere eýe bolan ýaşyň ösürilip ýetişdirmek uğruna zerur tagallalar edilmelidir. Şonukda ýokary okuw mekdeplerde elektron kitaphanalarynyň işi ýoly goýulmalydyr kimim harby talipler üçin olaň el ýeterli bolmagy öpçün edilmelidir. Bu bolsa häzirki döwrüň möhüm talabydyr diýip döwlet başdanymyz bellidi. Milli liderimiz beýleki ähli puduklarda bolşýaly harby we hukuk goraýjy edaralaryna sany tehnologiýalaryň ösürilmegi, halkara tejribe alşmak babata degişli düdümlüň madden şamlaýyn biniýadyny pugtlandyrmagy, döwri wap tehnologiýalar boýunça degişli teklipler taýýarlamagy tapşyrdy. Şeýle-de ýurtymyzyň ýaraly güýçleriniň benen serkirde başly, harby we hukuk goraýjy edaralaryň işini mundan beýlegem kämilleşdirmek zerurdygyny ýene bir gedek aýratyn bellep, dünýäniň iň oňa tejribesiniň peýdalanylmagyna üns çekdi. Munyň özi bir tarap Türkmenistanyň parahatçylyk süýjülük, gorunç häsiýetine eýe bolan harby doktrinadan gelip çykýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň baş şertini emele getirer. 16 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Pakistan Islam Respublikasynyň Türkmenistana täze belinen adatdan daşary we dol ygtyýarly elçisi Irfan Ahmedy kabul etdi. Ol döwlet başdanymyza ananç hatyr gowşurdy. Diplomat wagtap kabul edenlik üçin hoşallyk bildirip, milli liderimize Pakistanyň prezidenti Arif Alviýanyň bähirli salamany ýetirdi. Ol netijeli Türkmen Pakistan gatnaşyklaryny işçileşdirmäge taýýardygyny tasdiklady. Hormatly prezidentimiz hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirdi hemem Pakistan Islam Respublikasynyň ýolbaşlaryna salam aýdyp, diplomatiýa jogapkärlik wezipe belenilmegi bilen gutlady hemem iki taraplaýyn we köp taraplaýyn esasy, şolsana iri halkara guramalan hemem düzümlüň çäklerini üstünlikli ösürilýän döwletara hyzmatdaşlygy mundan beýlägen pugtlandyrmakda üstünlikleri arzu etdi. Netijeli ýagdaýda geçen doşuň barşyny ykdysadyýetin köp pudoklaryny, ilkinji nowatda bolsa ýangyç energetika, ulag we ara gatnaşyk ulgamlaryny köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygyň giň meselleri boýunça düýpli pikir alşyldy. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjitiniň gurulşynyň taslamasyny durmuşa geçirmek depkinlerini, hasam ýokarlandyrma mümkinçilikler bilen baglanşykly meselelerim ara maslahatlaşylyp, milli liderimiziň beleşýäli bu gaz geçirjisi beýik ýüpek ýoluny täze görnüşde dekeltmäge, Günortaň Nogur Aziýanyň halklarynyň awadançylygyny ýokarlandyrmaga günükdürlendirip, doşuň çäklerine taraplaryň özara gyzyklanmalaryny hemem uly kuwaty eýe bolan iki ýurdun milli ykdysadyýetleriniň sazyşykly ösýänligini nazara almak bilen uly mümkinçiliklere eýe bolan sowda ykdysady gatnaşyklara aýratyn üns berildi. Umum pikire görä dep bolan insanperwer gatnaşyklar iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň möhüm ugry boldy hemem şeýle bolmagyna galyap. Medeniýet we sunugy dürli derejedäki ýygdarly gatnaşyklar özara medeniýet günleri, ilmi we dörejilik forumlar köp babatda şol hyzmatdaşlygyň pugtlandyrmagyna ýardam berýär. 17 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtymyza iş tapary bilen gelen Özbekistan Respublikasynyň Daşary işler ministri Abdulaziz Kamilowy kabul etdi. Mehman duşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirip, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň salamaly döwlet başdanymyza ýetirdi. Goňşy ýurdun başdany milli liderimize hemem dostlukly türkmen halkyna parahatçylyk, awadançylyk we rowaşyk baradaky arzularyny beýan etdi. Döwlet başdanymyz özara düşünmek ýagdaýyna esaslanan oňuň türkmen özbe gatnaşyklarynyň ösüşiniň ýygdarly häsiýetini kanagatlanma bilen beledi hemem olary giňetmek möhüm döwrüne aýratyn nykdy diýip, söhbet üçin dowamyny özara gyzyklanma bildirilýän sebäp bu dünýä gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça pikir alşylyp, belenşäli biziň ýurtymyz iki taraplaýyn we köp taraplaýyn esasy üstünlikli hyzmatdaşlyk edip, häzirki döwrüň bir neçe meseleleri boýunça garaýşlarynyň ýakynlygyny ýa-da gawat gelýänini görkezýärler. Şunyň bilen baglyqda halkara derejetine inanşmaň we özara gollaw bermeň ýokary derejesi nykdaly hemem parahatçylygy, durnuklylygy we rowaşygy öpçün etmeň bähwidine awrely halkara düzümleriniň şol sana Birleşen Milletler Guramasynyň ýa-da garaşy döwletleriň arkalaşygynyň araly halas etmeň halkara gaznasynyň hemem beýlekliň çäklerine gatnaşyklary pogtalandyrmaga gyzyklanmalar tasdiqlandylyp, nöwtaşýaly ýurtlaryň ikisem sebäptiň umum meselelerini çözmekde hyzmatdaşlygyň pogtalandyrmagyna uly ähmiýet berýärler. Şol möhüm meseleleň hataryna araly halas etmek hemem
serişdelerinden oýlanşykly peýdalanmak meseleler durýar. Sevtliň howpsuzlyk we durnukluk hemem şunyň bilen barlykda goňşy owgansana kömek bermek baradaky meselelere hyzmatdaşlyk etmek aýratyn ara maslahatlaşylyp. Duşuň dowamynda syýasy diplomatik meseleler bilen bir hatarda iki tarap bilen ykdysady we maýy goýum hyzmatdaşlygynyň giňeldilmeginiň geljegem ara maslahatlaşylyp. Şol hyzmatdaşlygyň esasy ugrulary gaz, elektroenergetika, ulug ara gatnaşyk pudoklaryny, sowda, owa sanat hemem beýleki ulgamlarda bilelikde işlemekden ibaretdir. Söhbetleşir ulug ara gatnaşyk ulgamyny hemem ilkinji nowatda täze üstaşyr geçirgäni döretmek boýunça bilelikdäki giň gerimli düzümleýin täsirlemleri durmuşa geçirmek wajypdygyna aýratyn üns çekdiler. Şeýlede iki ýurdun halklaryny asyrlyň dowamyndan bäri birleşdirýän medeni we ruhy däplen taryhda aýdan ýoly goýulan umumlygy binýadyna duran insanperwer ulgamda netijeli gatnaşyklaryň ähmiýeti beýlenilip, söhbetleşir medeni insanperwer gatnaşyklary hasam ösürmek boýunça birneçe tekliplerini aýtdylar. Hususan milli liderimiz Aşgabatda Daşkent diýen at bilen seýilgäkiň guruljagdygyny belidip, şeýlede döwlet başlarymyz we myhman döreçilik we ilmi işgärliň ýygdarly dowuşuklaryny, medeniýet günlerini, sergileri, konsertleri, festivallar geçirmek üstünlükli tejribesini dowam etmek babatda bilelikdäki pikirlerini aýtdylar. Döwlet başlarymyz hemem myhman türkmen özbe hyzmatdaşlygynyň şersany ýeri halkara we sewit guramalarynyň çäklerine gatnaşyklaryň ýygdarly ötüş depkinine kanagatlanma bildirip, häzirki döwürde ese bildirilýän ägirt uly mümkinçilikleri eýe bolan özara behwitli hyzmatdaşlygy diversifikasiýa ýol bilen ösürmäge gyzyklanma bildirýänliklerini tasdiqladylar. 18 fevralda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Lukoil açyk paýdalar jemgyýetiniň ýolbaşçysy Wagit Alikberow kabul etip, eşin we netijeli ýagdaýda geçen duşuň barşyny hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir alşylyp, Türkmenistanyň neft gaz senatyna amala aşyrýan giň möçürli maksatnamalar hemem düzümleýin täsirlemeler hyzmatdaşlygy puwtulandyrmak üçin giň mümkinçilikler açýar. Ägirt uly ykdysady, energetika we uly logistika kuwatyna eýe bolan strategik taýdan möhüm merkez hasaplanýan Hazar Sevti ara maslahatlaşylyp esasy meseleleriniň biri bolup, bulan ählisi şu ýerde hukuk kadalaryna özleri hormat goýmagy hemem berek behwitlerini nazara almaga esaslanýan ýalaşykly halkara hyzmatdaşlygy ýoly goýmagyň zerurlygyny şertlendirýär. Şunyň bilen baglanykda Türkmenistanyň hökümetiniň we Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasyna dostluk ýatagynyň uglavadaro serişdelerini bilelikde gözlemek, işläp geçmek hemem özleşdirmek hakynda golaýdy gol çekilen ähtnamanyň ähmiýetini ýalyp, bu taryhy resmi nama gol çekilmegi Hazarda energetika ulgamyny Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklaryny puwtulandyrmak hemem ösürmek nukdaý nazaryndan möhüm waka bolup, mundan başga bilelikdäki iş üçin täze mümkinçilikler açylýar hemem bu sebäpde uzak möhletliğin esasy ýeri daşary ýurt maýlaryny çekmek üçin goşmaçy mümkinçilikler döredýär. Şundan uğralyp biz Lukoil açyk paýdalar jemgyýetiniň dostluk ýatagyny özleşdirmäge gatnaşmak meýini gollaýar hemem bu ýetlemany durmuşa geçirmek boýunça anyk maýy goýum tekliplerine garamaga taýýardyr diýip hormatly prezident aýtdy. Yurdumuz ekologiya uğruna hemem iň soňky ilmi tehnika işläp taýýarlamalaryna nazara almak bilen neft gaz pudogyny öňdüwäçi tejriben we ýokary tehnologiýalar çekmek meselelerini uly üns bermek bilen esasy daşary ýurt kompaniýalary bilen özara behwitli hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdyr diýip döwlet başlarymyz belledip, öz nowatynda Lukoil açyk paýdalar jemgyýetiniň ýolbaşçysy iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň göz öňünde tutulan meýilnamalary barada aýdyp, Türkmenistanyň neft gaz toplumyny, şol sany onuň gaýtadan işleýän ulgamyny, Türkmenistanyň gazanýan üstünlikleriniň tutuş dünýäde ikrar edilendigini nykdyp, bu ulgamda döwri we tehnologiýalar işçiň ulanýar. Türkmenistan bilen gol çekilen taryhy ýalaşyk ýurdun neft gaz senatyny okunny ösürmekde täze tapgyr bolup, Wagit Alikberow bildirýän uly önemi üçin milli liderimize hoşallyk bildirip, ýolbaşçylyk edýän kompaniýasynyň dostluk atly möhüm ähmiýetli taslamany durmuşa geçirmek bilen baglanyşykly wezipeleri üstünlikli çözmek üçin ähli tagallalar etjekdigini anandyrdyp, ilkinji nowatda munyň özi işiň taýyklagyny we netijeligini hemem ekologiýa uğruna değiştirip, duşuň dowamyna neft gaz senatyna podogy innowasion tehnologiýalary we sany ulgamy işiň ornaşdyrmagy hemem iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň ähli ugurlaryny giňetmäge değişli meseleler ara maslahatlaşylyp. 19 fevralda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sany video gatnaşyk arkaly nowatdaky meşetini geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meselelerini hemem käbir resmi namalaryň taslamalaryna garalyp, meşete gatnaşylar anyp barýan işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz düýpli
düýplü özgörtmeler esasında milli ykdysadyýetimizi innowasion esasy ösdürmek boýunça öňde goýulan wezipeleň çözülmegini, toplumlaryň we oýlanşykly çemeleşmeň möhümdigini belledip, şonda bazar gatnaşyklaryna geçmek we sanylaşdyrmak netijeli häzirki zaman talaplaryna kybap gelýän gurumçylyk hem dolandyryş usullaryny ornaşdyrmak esasy ugurulan hatarına durýar. Döwlet başçylygynda hödürlenen karara gol çekip, Türkmenistany 2021-nji ýylda ykdysadyýetin puduklaryny işlen we çärelen ýerine ýetilmegini berk gödäwçilikde saklamak barada bir neçe anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiz döwlet eýetçiligine desgalary hususlaşdyrmak baradaky mesele geçip, bu ýeşi çaltandyrmak hem degişi usullary hasam kämilleşdirmek zerurdygyny belledip, hormatly prezidentimiz neft gaz senatyny mundan beýlegem ýygyderli ösürmek, ony döwrüň talabyna laýyk getirmek baradaky wezipeleri üns çekdip, poduň ölümçilik we ilmi tehnika binýadynyň berkidilmegi diýarymyzyň ýangıç energetika toplumynyň dünýä derejesinde bäsişi we ukyplylygyny ýokurlandyrmaga ýardam bermegi, onuň ýurdumyzyň durmuş ykdysady taýdan ösüşini salamly goşun goşmagyny öpçün etmäge gönükdirlendirip, şunyň bilen baýlykda milli liderimiz dolandyryş ulgumy, sanly görnüşdäki goýulan we känleň, sanly düýplü gurulşyklaryň taslamalar bilen birlikde neft gaz pudugyny döwrewap IT tehnologiýalaryň ulanylmagynyň döredýän geljegi barada aýtdy. Hormatly prezidentimiz ekin meýdanlaryny suw bilen öpçün etmek meselelerine aýratyn üns bermek zerurdygyny atydyp, milli liderimiz ýurdumyzyň howdanlarynyň ýagdaýyny seljermegiň, olary suwdan dolarmak üçin zerur çäreler görmek zerurdygyny belledip, şeýle-de ähli derýalary we akabalary barlamak, eger zerur bolsa olarda arasalaýyş we çoňoldyş işlerini geçirmek möhümdir. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda täze suw howdanlaryny gurmak boýunça işleri wajyp wezipeleň hataryna kesgitlep, bu wagtda degişi ýolbaşlara bir neçe görkezmeler berdi. Döwlet başçylygymyz häzirki wagtda anyp barýan owy hojalyk işleri barada aýdyp, ýazgy ekişe tehnikalaryň taýýarlygyny hem bir gezek içgin gözden geçirmegi tapşyrdy. Bu möhüm möhsümi gysga möhletlerde geçirmek hem bogdaýlary ýokary hile ýyda gedilmegini öpçün etmek zerurdyr. Hormatly prezidentimiz milli senagat we gurulşyk ulgamynyň kuwatlyklaryny ýygyderli artyrmak hem diversifikasiýa ýol arkaly ösürmek, puduklaryň kärhanalary mundan beýlegem döwrewaplaşdyrmak hem öňde barja enjamlar bilen öpçün edilen täze ýokary tehnologiýaly ölümçilikler döretmek zerurdygyny belledip, sarpedjiniň eserlerini ýygyderli öwrenmek hem şonuň esasyna ýurdumyzda öndürilen bäsişi we ukyply önümlen görnüşlerini giňeltmek we möçürlerini artyrmak boýunça ýygyderli çäreleri görmek möhümdir. Häzirki zaman marketingiň gurallaryny netijeli peýdalanmak, ýurdumyzda öndürilen haritlary daşarky bazarlarda işçiň ilerletmek wajypdyr diýip, döwlet başçymyz aýtdy we bu gurda toplumlaryň işleri dowam etmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz häzirki wagtda Türkmenistany umummilli maksatnamalaryň durmuşa geçirilýändigini belledip, sany ykdysadyýety ösürmek konsepsiýasy ileri tutulýan maksatnamalaryň biridir. Ýurdumyz ähli ulgamlarda şol sany telekommunikasiýalar hem ýokary tezlikli maglumat tehnologiýalary ulgamlaryny täzeçil tehnologiýalar çekýär. Döwrewap işläp taýýarlamalar elektron hyzmatlar jemgyýetiň günnelik durmuşynyň aýrylmaz bölegine urulyp, döwlet edaralaryny hem ähli puduklaryň işine intellektual ulgamlar ornaşdyrylýar. Munyň özi önümçiligiň gurulşyny we dolandyryşyny düýpli özgörtýär. Hormatly prezidentimiz alternativ öýjükli aragatnaşyk ulgamyny döwrewaplaşdyrmak we programma üçünçiligini täzelemek meseleleri barada aýdyp, bu gurda gözüňde tutulan şäherleň durmuşa geçirilişini berk gödäwçilikde saklamak taşyrdy. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde dokma senatynyň öňde barja tehnologiýalaryň ýurdumyzyň hem dünýäniň iň gowy tejribesini ullanmagyň esasyny ugurdaş senagatyň şalt tepkini ösürmegi netijesinde diňe bir diýarmyza däl eýsem, daşar döwletlerde de bäsişi we ukyplylygyny ýokurlandyrýandygyny nykdydyp, milli liderimiz daýhanyň tutun ýerli zähmeti bilen ýetişdirilen paýta hasylynyň dokma kärhanalar tarapyndan satyn alýandygyny hem gaýtadan işlenirýändigini aýdyp, puduklaryň desgalaryň öz wagtyna gurulmagyny hem ulanylmaga berilmeginiň wajypdygyny üns çekdi. Hormatly prezidentimiz senagat taýdan gaýtadan işlemek üçin paýta süýüminiň durly görnüşlerini ýerlemek hakyndaky degişli karara gol çekip, bu resminamadan gelip çykýan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz bayramçylyk çäreleriniň ählisiniň aýratyn şäni seneler münasibetle dawralan ýokary gurumçylyk derejesine geçilmeli öpçün etmeň wajypdygyny belledip, şol dawralan her biri çoň many mazmuny eýe bolmalydyr. Türkmenistana durmuşa geçirilýän umumy adamzat insanperwer ýörelgelerine esaslanýan oňy siýasatyň mazmunyny beýan etmelidir diýip, milli liderimiz aýtdy we bu wagtda vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başçylygymyz medeni diplomatiýanyň wajypdygyny atyp, ýurdumyzyň medeniýet ulgamynyň wekilleriniň
Türkmenistanyň daşary ýurtlar bilen gatnaşyklaryny täze many mazmun bilen baýlaşdyrýan, dünýä bileşiginiň döwletleri bilen dostluk gatnaşyklaryny kemem köp ugurly hyzmatdaşlyk pultulandyrmaga, türkmen halkynyň ruhy mirasyny tutuş dünýäde giňden wagt etmäge, medeniýetliň özara baýlaşmagyna ýardym edýän halkara çärelere gatnaşmagyny üns bermegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz köpçüliklerin beden terbiýe hereketini kimem sportu ýokary gadananlary hasam ösürmek, şortana şu ýyl Aşgabatda trekde velosiped ýarşlary boýunça dünýä çempionaty bilen birlikde iri halkara sport ýarşlaryna taýýarlyk görmek boýunça wajyp meseleleň çözülmegine üns çekdi. Sport diplomatiýasy döwletimiziň daşary siýasatiniň işçiň ösürilýän ugurlarynyň birini urlap, şonuň netijesinde Türkmenistan iri halkara ýarşlarynyň geçirilýän ýerine urlýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hormatly prezidentimiz ködürlenen maksatnamanyň täslimaty boýunça bir neçe öwüt ünlüler hem maslahatlaryny berdi. Döwlet başçylygynda ekologiýa, sagdanlyk, sport ýörelgesinden uguralyp, ony hasam kämilleşdirmek, döwrüň talabyna laýyk derejede täzeden taýýarlamagyň möhümdigini bellädi. Şunuň bilen baýlykda milli liderimiz pederlerimizden miras galan atalman kaň eýer alýan parasatly nakal mysal getirip, ýurtmyzda velosiped sportuny ösürmek, madden jamlaýyn binýadynyň döwrubap ulgamyny döretmek boýunça işleň göz öňünde tutulmagynyň maksady laýyk boljak tonu bellädi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň oňy ýyl betaraplyk, açyk gaplar hemem giň iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlyk ýörelgelerine esaslanan daşary syýasy uğruny durmuşa geçirmek bilen awraýly halkara gurumlar bilen umumy awadançylygyň behbine kybap gelýän gatnaşyklary uly ähmiýet berýändigini bellädi. Bu barada aýtmak bilen döwlet başçylygymyz Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygyň netijelik häsiýetini kanagatlanma bilen bellädi. Milli liderimiz ýurtmyzda Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüýtüleşdirilen düzümleriniň biriniň täsirlere hyzmat etmek barada müdürlüğünün wekilhanasyny açmak hakynda Türkmen tarapynyň ködürlen taslamasyny we teklifini makullap, bu urda değişi işleri geçirmek taşyrdy. Hormatly prezidentimiz Türkmen Russiýa gatnaşyklary baradaky mesele geçip, Russiýa Federasiýasynyň Astrahan welaýatyna ýurtmyzda önerilýän önümleri iýermek hakynda teklif makullap, hemem bu wakanyň Türkmen Russiýa gatnaşyklarynyň dostluk we hoşniýetli goňşulyk häsiýetiniň nowatdaky nişanyny öwürjekden aýdyp, değişli buýruga gol çekdi hemem resminamada bellenlen wezipeler durmuşa geçirmekde değişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz durmuş ykdysady özgörtmeleri ilerletmäge, türkmen jemgyýetini demokratiýalaşdyrmaga, ýurtmyzda innowasion taýdan ösürmäge, halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönüktirilen möhüm wezipeler çözmekde kanun çykarjylyk işiniň ähmiýetini bellädi. Döwlet başçylygymyz öňde boljak saýlawlara taýýarlyk görmek baradaky mesele geçmek bilen türkmen jemgyýetiniň demokratik sütunlaryny berkitmekde olaň ähmiýetini bellädi. Hemem bu jemgyýetçilik syýasy çäreniň açyklygyny we aýdynlygyny öpçün etmeň, halkara hukugynyň esasy gaýdalaryna kybap gelmeniň möhümdigini aýtdy. Döwlet başçylygymyz ösüp gelýän ýaş nesli terbiýelemekde tapawutynyň köp çağaly eneler syýlamak meselesine üns çekip, bu çäreni tutuş ýurtmyz boýunça dawaral ýagdaýda şol wakanyň ähmiýetine kybap derejede gurmagyň zerurdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň geljekde de harby hukuk goraýjy edaralarynyň işgärleri, şeýle-de olaň başgaly agzalar üçin amatly ýaşaýyş durmuş şertlerini döretmek hakynda hemme taraplaryň alada etjekden aýtdy. Garaşy bir tarap Türkmenistanyň goranç ähmiýetine eýe bolan harby doktrinasyny üstünlikle amala aşyrmak bilen biz degişli ugurda işleri dowam edersip, milli liderimiz degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başçylygymyz şany seneler münasibetli guralýan desgalary üns çekip, binegerlik tasamlarynyň işlenip düzülmegine ylmy çemleşmäni kimem, olaň maýy goýum taýdan bäsişigi ukyplylygyny öpçün etmeň wajypdygyny bellädi. Kimem anyp barýan gurulşykdaky işleň barşyny kimem hiýelini ýokary gödekçilik ýoly goýmagy, olaň belenen möhletini tamamlanmagyny öpçün etmeň taşyrdy. Döwlet başçylygymyz dünýäde milli taryhy medeni mirasymyzy gorumak hem wagt etmeň, döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň berdigini ýygydyp, bu ugurda türkmen alawaýlarynyň tohumçylyk işini ösürmek, bu ýetäsiň tohum itleriniň sanyny artdyrmak, anyp barýan işiň möhüm uguryna urulýp. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gödekçilik edarasynyň başlygy, Döwlet Howpsuzlyk Kengeşiniň agzasy Berdimuhammedow Halkara Türkmen Alawaýatlary Assosiasiýasynyň işini gowlandyrmak boýunça görülýän çäreler barada hasawat berdi. Bu barada hormatly prezidentimiz döşe daqylyan nişanlyň we medaliň hödürlenden görnüşler bilen tanışdy we olary makullady. Munyň özi ata we babalarymyz tarapyndan ýoly goýulan gadymy içşinaslyk däplerine hormat goýulýanynyň beýanydyr. Bu bolsa alawaýlyň tohumny hasam kämilleşdirmek boýunça häzirki döwürde görülýän çärelerde münasip dowam etdirilýär diýip milli liderimiz bellädi we bu babada wice-premier anyk tapşyryklar berdi. Meclisde döwlet durmuşyna degişli başga da bir neçe möhüm meseleleri garaly kimem, olar boýunça degişli çözgütler kabul
edilip. Hepden mühüm wakalary hormatly prezidentimiň ýyl ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaşan ýanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur diýip günlerde ötýänligini äşgär etdi. Iniň Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamasy bilen tanışadýas. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykdy. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredew, Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň daşary işler ministrlikleriniň arasyndaky syýasy geňeşmeler hemde Türkmenistan, Türkiýe, Azerbaýjan üç taraplyň dialogyň çäklerini geçirijek. Daşary işler ministrleriniň duşugyny atnaşmak üçin 2021-nji ýylyň 22-24 fevral aralygyny Türkiýe Respublikasynyň Ankara şäherinde gulluk iş taparyny bolar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni milli gymmatlyklarymy, senetçilik günäriniň önümlerini öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak boýunça ulumöçürli işler durmuşy geçirilýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryh bolan halkymyzyň dürli döwürlerdäki ýaşaýyş durmuş derejesini öwrenmäge mümkinçilik berýär. Bu wagtda türkmeniň gadymdan gelýän senetçilik işleriniň önümleri bellenmäge degişdiler. Bu önümler öz ähmiýetiniň başga da türkmen senetkarlarynyň günär ustatlyklaryny öwrenmäge mümkinçilik berýär. Her halkyň özüniň milli gymmatlyklary diýip desular bolýar. Hormatly prezidentimiň başçylygyna hususy elekeçiligi döwlet derejesinde üns berilmegi bu urdak işleriň hasam rowanşanmagyna mümkinçilik berdi. Daşowut welaýatynyň dürli görnüşdäki milli senetçilik işleri bilen meşgul bolýan ustalaryň işleri ýürüýtip bellenmäge degişdiler. Daşowut welaýatynyň Könürgenç etrawynyň milli senetçilik önümleriniň nusgalyk görnüşlerini ustatlarça taýýarlaýan senetkarlaryň işleri bu wagtda nusgalarlykdyr. Fenetkar ustalaryň bu gadymy günärlerini münasip dowam etdirýän ýaşlaryň az däligini bellemek gerek. Häzirki döwürde bu ulgamda halipa şägirdlik ýolunyň barha rowanşan ýanygyny bellemek möhümdir. Halipalaryň we şägirdleriň sağlaşykly işleri netijesinde halkymyzyň gadymy senetkerçilik önümlerini häzirki döwürde täze bilen üstüniň ýetirilýäni hem ýürüýtip bellenmäge degişdir. Daşowutly senetkar ustalar milli däplerimizi şuňky aýratynlyklar bilen baglanşdyryp, bu önümleriň nusgalyk görnüşlerini öndürmek höttesinden gelýärler. Ezi diyarımızın her bir sevitinin dine özüne mahsus öz bolşy tebigat gözellikler var. Ata watanymyzyň haýwanat we ösümlik dünýäsiniň baýlygy, ajaýyplygy bilen tapawutlanýan şeýle günjekleriniň biri Balkan welaýatynyň Türkmenmaň şäherindäki Hadar döwlet tebi gorokhanasy. Gorokhananyň umum tutýan meýdany 268 000 hektar bolýar. Gorokhananyň iň uly bölegi bolan Hadar meýdançasy ýalpak suwly türkmenmaşy, Balkan, demirgalyk çeleken ýaly aýlaglaryny hemde olaň daşyny gursap alýan 1 kilometrlik gorok dolaklaryny öz içine alýar. Gorokhanaň meýdançalarynyň ýerki döwürlerde Amderýa bilen aragatnaşygynyň bolanlygy olaň täsin taraplarynyň biridir. Uzboýuň üstü bilen kiçik we uly Balkan daglarynyň arasyndan geçip gelen derýäň süýji suwy şol aýlaglarda dürli elementlere baý bolan çökünlerden ibarat bolan met toprakly ýerleri emele getiripdir. Bu aýlaglardaky suwa tulan baý gorlary aýlaglarda gyşlamaga galýan sakarbalaklar, almabaş, gyzylbaş, garatül, ördök ýaly ot ýýän guşlaryň müňlerçesiniň iýmitlenmegini üpçün edýär. Gorokhanaň ikinji bölegi bolan Esenguly meýdançasy Hadar meýdançasyndan 300 kilometre goloý daşlykda ýerleşýär. Öz döwründe Etrek derýasynyň suwunyň deňize gelip goşulýan ýerlerine gamş tokoýlyklary emele gelipdir. Gorokhanada ösümlikleriň jemi 416synyň we kömelekliň bolsa bir näçe görnüşiniň duş gelýändigi mälimdir. Şolardan seketi seýrek duş gelýän ösümlikler hökmünde Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilendir. Şeýle-de Gorokhanada guşluň 300-den gowrak, balyklaryň 61, süýdemdirjiliň 46, süýrenjiliň 39 görnüşi hasap alınandyr. Gorokhanaň öňünde durýan esasy maksatlaryň biri demirgalyk ýurtlardan gyşlamaga gelýän hemde güýz we ýaz aýlaryny düşläp geçýän guşlary Almutaýdan öwrenmek hem olar gorap saklamakdyr. Gyşlamak mögsümi noýabr aýyndan fevral aýyna senli dowam edýär. Gorokhanaň düzümindäki ogurjaly adatynyň eýilýän ýerleriniň esasy maksady ören seýrek duş gelýän keýikleri ýarym erkin ýagdaýda saklap, köpeldip kem-kemden diýarymyzyň dürli günjeklerine göçürmekdir. Hadaryň türkmen suwlaryna ýaşaýan balyklaryň ähli görnüşleri diýeni bu täsin adam suw giňişliklerine duş gelýändir. Ösümlik we haýwanat dünýäsiniň görnüş düýümleri, olaň biologik we ekologik aýratynlyklary Gorokhanaň alma bölüminiň uzak ýyllar dowamynda geçiren barlyk işleriniň netijesinde ýüze çykarly. Hadar döwlet tebi Gorokhanasynyň tebigat muzeýi iň bir gelimgidimli ýerlerden biridir. Jandarlaryň seýrek we ýitip gitmek howpy awanýan görnüşlerini aýratyn üns bermek, jandarlary aýagly gözi bilen garamak, olary geljekki netillere ýetirmegem Gorokhanaň işgärleriniň baş wezipesidir.
Hormatly eleşler, häzir orta gepleşimizde hepden dowamyny araşdyrýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alek ededileşler. Hormatly eleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň şarwa nowruz döwri fevral aýynyň 22-sinden başlanýar. Mähriban adamlar, geliňi bolsa fevral aýynyň 22-sinden fevral aýynyň 28-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani gelecek hepden başyna we ahyryny ýurdumyz şäherine Demiralk Gunatardan çyly we sowuk howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýetlerine we Aşgabat şäherine gargaçyky ýagşyň ýağmagyny, şeýle-de howanyň gejeki temperaturalarynyň hepden ortasyny betelmegine garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň balkany welaýetine üýtkap duran murtly howa bolup, hepden birinji ýarymyna we ahyryny gargaçyky ýagşy ýagar. Demiralk Gunatardan günnogary orun ötgedýän tiýlik sekundda 8-13-den 12-17 metre etýän şemal öňsmegini, hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 2-7 gradus sowukdan 6 gradus seçen maýyl, gündüzlerine 8-13 gradus, welaýetyň Kanariýa etraplaryna 3-8 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahly welaýetyne üýtkap duran murtly howa bolup, hepden birinji ýarymyna we ahyryny gargaçyky ýagşy ýagar. Demiralk Gunatardan gün ortagyny orun ötgedýän tiýlik sekundda 6-17-den 11-16 metre etýän şemal öňsmegini, hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 2-7 gradus sowukdan 4 gradus seçen maýyl, gündüzlerine 4 gradus sowukdan 9-14 gradus aralygyny maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýetyne üýtkap duran murtly howa bolup, hepden birinji ýarymyna atkem gargaçyky ýagşy ýagar. Demiralk Gunatardan gün ortagyny orun ötgedýän tiýlik sekundda 7-12-den 11-16 metre etýän şemal öňsmegini, hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 2-7 gradus sowukdan 5 gradus seçen maýyl, gündüzlerine 3 gradus sowukdan 9-14 gradus aralygyny maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýetyne üýtkap duran murtly howa bolup, hepden birinji ýarymyna gargaçyky ýagşy ýagar. Demiralk Gunatardan gün ortagyny orun ötgedýän tiýlik sekundda 6-17-den 12-17 metre etýän şemal öňsmegini, hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 4-9 gradus sowukdan 5 gradus seçen maýyl, gündüzlerine 4 gradus sowukdan 10-15 gradus aralygyny maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň daşady welaýetyne üýtkap duran murtly howa bolup, hepden birinji ýarymyna gargaçyky ýagşy ýagar. Demiralk Gunatardan gün ortagyny orun ötgedýän tiýlik sekundda 7-12-den 12-17 metre etýän şemal öňsmegini, hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 5-10 gradus sowukdan 2 gradus seçen maýyl, gündüzlerine 1-6 gradus sowukdan 7 gradus seçen maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtkap duran murtly howa bolup, hepden ortasyny gargaçyky ýagşy ýagar. Demiralk Gunatardan gün ortagyny orun ötgedýän tiýlik sekundda 7-10-dan 11-13 metre etýän şemal öňsmegini, hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 3-5 gradus sowukdan 3 gradus seçen maýyl, gündüzlerine 2 gradus sowukdan 13 gradus seçen maýyl bolmagyna garaşylýar. Mähriban ýylaşlar, ýurdumyzda fevral aýynyň 22-sine magnit haýdysanyň durnuky ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, fevral aýynyň 22-sinden fevral aýynyň 28-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolyňyz. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölegjiklarynyň maçarynyň gadadan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsy täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklaryny ulanmagy, şeýle hem gyş basyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasala ora geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýylaşlar, bu da günleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşüretýär. Ýakla düşüň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň edilýär.